aleyküm mehriban tomaşaçylar, gaderli aýdym saat söýüjler we dinleýijiler. Bugün hepden ýegşenme güni. Diýmek, türkmen owa tele ýaýlymyny canly aýdymlardan, canly owazlardan düzülen owazlar sazlaşanatly gepleşigimiň täze sany ýaýlyma çykdy. Elbetde mehriban ýeleşler, gahrman arkadamyň tagallasy bilen döredilen türkmen owa tele ýaýlymyzda taýýarlanyp, halk köpçüligine hödürlenýän owazlar sazlaşanatly gepleşigimiň üstü bilen ýurdumyzda tanalýan meşhur aýdymçylar, ýaş zehinler şu gepleşigimiň üstü bilen halkymyza öz ukyp başarnyklaryny görkezýärler, öz zehinlerini açyk görkezýärler. Neşeýle bir täze ýüzler açyk görkezmäge halkymyza, bir ýurdumyzda tanalýan aýdymçylarymyzyň ukyp başarnyklaryny dinleýijilere ýetirmäge bize uly mümkinçilikleri döredip beren Türkmenistan Owazlaryň watanyny bagtyar türkmen halkymyzy bagtly geljege alyp barýan gahrman arkadamyza, medeniýetimiziň, sunatymyzyň hak howanlary ýeride arkadamyza alkyşlar aýdýas. Goý gahrman arkadamyzyň jany sag bolsun, ömrü uzak bolsun. Gahrman arkadamyzyň saýasynda Türkmenistan Owazlaryň watanyny bilen ajaýyp elimizde her bir günümüz owadan aýdymlara, saatlara wetsensin. Mehriban ýeleşler şeýle ýaşy arzuwlar bilen biz gepleşigimiň täze sanyna başlaýas. Elbetde gepleşigimiň dowamyny bugünkü gepleşigimize gelen mihman aýdymçymyz siz üçin bir näçe aýdymlary halipalaň dörejiliginiň bir näçe türkmen halk aýdymlaryny siz üçin jany sesse ýerine ýetirip berer. Şoň üçin başga ýaýlyma geçmeden türkmen owadyny owazlar sazlaşanatly gepleşigimizde tomaş edin. Bugün gepleşigimizde de Balkan welaýatynyň ýaş zehin aýdymçymyz Sazdurdy Baýramdurdyýew özüniň dutar saduraly bilen biziň studiýamyza gelýär. Sazdurdy, gepleşigimizde hoş gördük. Wa aleykum assalam. Oturup bilersin. Sazdurdy, dinleýijiler şu diýenler dutar saduraly bilen gepleşigimizde gelen aýdymçy bugün biziň milli senedimiz bolan dutar saduralyna dutar gyjakdy bir näçe aýdymlaryň jany sesse ýerine ýetirer diýenler gepleşiginde dowamly elbetde dutar saduralyna da aýdymlary ýerine ýetirip berersiňiz. Ilki bilen aýdym saatlara geçmeden orta gepleşigimizde hoş gördük diýäs. Sag ol beýmurad gepleşige çağıran üçin neşun halipa sadanlar bilen, sadanlar dostlar bilen gepleşigide geldik. Bir näçe aýdymlaryny boza ýerine ýetirer, janly sesse dutar saduralyny ýerine ýetirip berer. Her hepde gepleşige tomaşa edýäs. Bugün bize de gatnaşmak meýser etdi. Şeýle gepleşikler döretmäli mümkinçilik berýän gahrman arkadamyň jany sag bolsun, tutýan tutunmyşlary owat bolsun. Köp sag bol, Sazdurdy, ardy bolan hasyl bolsun. Bize de gahrman arkadamyň saýasyny adyňyza kybapdaş owadan owadyňyň bady hiç wagt ýatmasyn. Hemişe gahrman arkadamyň saýasyny ýurdumyzda toýlanýan toýlary owadan owadyňyz sadanlarymyzyň ajaýyp saatlar bedäp durmany tüýsürekden ardy bolýar. Indi Sazdurda şeýle sora beresimiz gelýär. Sazdurdy, siz gepleşige ilkinji tapar gatnaşýaňyz, umumyň türkmen owa tele ýaýlymynyň şu owazlar sazlaşanatly gepleşigimizden başga da bir näçe gepleşikler bar, kämillik ýolunatly gepleşik bolam, bir jany sessäk aýdymlary ýerine ýetirýär, ýurdumyzda tanalýan ýaş zehinler, halipa maslahatlar bar şu gepleşigimiň dowamyny. Siz ilkinji tapar öz ukyp başarnyňyzy görkezmek üçin jany sesse aýdymlary ýerine ýetirýän gepleşikliň bir ýerine gatnaşyp oturýarsyňyz, şeýlemi ýa öňe matnaşdyňyzmy? Ýok, ilkinjiге de gatnaşýar. Indi bir sunwata gelişiňiz bar edi. Tuweleme dutar saduralyny da saz çalyp aýdym ýerine ýetirýär. Dutar saduralyny çalmakly gaýsy halipadan öwrenýär. Aslynda aýdym sazy şu sunwata näçe ýaşyňyzda başladyňyz? Sunwata gelmekliňizde kim sebäp boldy siz? 5 ýaşynda hinglenerdim. Aýdym sazy höwesynmady. Agalarym sadyna. 5 ýaşyňyzda umumyň aýdym sazy höwes edip başladym. Höwes edip başladym. 3-nji sinipde sunut mektebine bagşçylyk, dutarçylyk toparyna gatnap başladym. Halipam Eser Mewlanow boldy. Düşnükli. Indi şu wagt siziň adyňyz men durmuşda ilkinji tapar gawat gelýär. Sazdurdy. Ýa ýigitler sizem gawat geldiňizmi? Men ilkinji tapar gawat gelýär. Adyňyzyň näme ähmiýeti bar? Näme esaslanyp enataňyz siziň adyňyza Sazdurdy takypdyr? Beýmurad şoňa köp berde berilýär maňa. Enem pahyr şu oglumdan bir perdent önse şoň adyna Sazdurdy takyn. Goý şol adyna münasip bolsun diýipdir. Şol esasynda Sazdurdy diýip takypdyrlar. Tuweleme. Onda size de adyňyza münasip bolup şu gahrman arkadamyň saýasyny owadyňyzy sazlaşdyryp näme toýlamagy bedäp durmagy tüýsürekden ardy bolýar. Gepleşigimizde getiren aýdymlaryňyň arasynda düýe çal hakynda da bir aýdym bar eken. Beýmurad.
ol aydymyň rowayatam bar diýip täze gepleşige başlamaka öýüň aýtdyň. Mümkin ne tele tomaşaçylarymyzdan, ne sadan näýitlerimizden habarsazdyrlar. Şol aydymyň döreýiş taryhy, sözleri haýta şahira degişli. Öňdürmär aýdylyk gelýän aydym bu. Öňdürmär halipalyň ýerine ýetiripdirler bu aýdymy. Haýta halipalar. Opa garrifa Balkan sevdi. Balkan sevdilerine. Bu goşyň şahyram gelli hojaglyw diýip şahyrymyz bolupdyr, düzüpdir. Mümkin bolsaň bir tarifini aýtyp beräýin. Soňam gün aydyma geçip gider. Gadim döwürlerde Balkan sevdilerine dogulup ahal sevdilerine göçmeden bir şahyrymyz bolupdyr, gelli hojaglyw. Şuň men bir ardy ötdim, öz obam bar, düýe sagylyp duka süýdünden sesim gelýär diýip owasy tarap ýol rowana bolýar. Balkana tarap. Owanyň setinden girsem ihman öýüniň gelin düýe sagyp duran. Bäden bar salamu aleykum armagda gelin. Mümkin bolsa aňardan gelýär hamam bir ardy ötüp gelýärdim. Şahyr ağa hakyny berseň bolar diýipdir. Şahyr ağa da muňa öýkökine diýäde ýerine ýene agal sesine dolanyp gelýär. Agal sesine dolanyp gelip şunu goşy setirlerini ýazýar. Sonra ne halipa başlandy ne aýdyma saýasalyp ýerine ýetiripdirler. Mümkin bolsa menem bir ýerine ýetirip berje. Onu gelin mehriban ýylaşyr şu düýe çal hakyndaky aýdymyň tarifini Sazdurdy Baýramdurdyýew ýerine ýetirmegini aýdymyň usulen diňläriň, soňra gepleşigimizde ýene de sorajagy arkaly dowam eder. Abla çalıyı ölçüme gelin, çalamadı silyen çalımı kölemel. Bol bol deyip basın yaykama gelin, kumluğu diye malımı kölemel. Bol bol deyip basın yaykama gelin, kumluğu diye malımı kölemel. Yüklerde yüzüm hayallerdim, tepe çıkıp mallarını seyrettim. Basın tozuyla çağedip düğe bakıyorum oğlumu kölemel. Basın tozuyla çağedip düğe bakıyorum oğlumu kölemel. Kandırdı hore, tefela baksagan saytan yalvarın. Hedefini kullap olayan ton, sağlıklı seninli kolları kölemel. Hedefini kullap olayan ton, sağlıklı seninli kolları kölemel.
Suludur diye çala satırdırma bir ayağla. Öyle yere bilmeyersiniz o amal, atalar giyen yolu uykular. Öyle yere bilmeyersiniz o amal, atalar giyen yolu uykular. Ey tapmadım ben bu söylere hadiyen, düğü söyleyeyim firman hadiyen. Babar tapırıl fıtine hadiyen, geldi huzamlı şahire yüklenen. Tapırıl fıtine kalim, geldi huzamlı şahire yüklenen. Diye bakıyorum oğluma yüklenen. Atana baba gelgen yoluma yüklenen. Mehriban iyileşler, hormatly tamaşaçylar, Owazlar sazlaşanda atletleşime dowam edýär. Bugun gepleşigimizde Sazdurdy Baýramdurdyýew sadarnarlar toparlan owadan aýdymlar jany sesesi üçin ýerine ýetirip gelýärler. Indi Sazdurdy dutarda aýdym aýdýaňyz, toýlarda, bayramlarda türkmen halk aýdymlarynyň aýdýaňyz. Haýsy ýollan aýdymlar aýdýaňyz hemem haýsy halipalary diňläp, şo haýsy halipalaryň ýoluny dowam etdirýäňiz. Ýykyn edýän ýoluňyz. Bemuratna bizden Balkan yolu. Indi Balkan taraplarını çopan yolu var, damana yolu var. Indi moğol çäkli halipaňam öz oluşdy bir şaha bolup gelýär bir ýol. Men öz aýdýan ýolum moğol çäkli ýoldan aýdýan, damana ýolum, çopan ýolum aýdýan ýöne esasy moğol çäkliň ýolu. Ýykyn edýän ýolu. Ýykyn edýän moğol çäkliň ýolu. Gepleşigimizde moğol çäkliň aýdymlaryny ýetirdiň, halipaň aýdymlaryny. Näle aýdym? Kim getirse Yusuf bilen Ahmet idi. Yusuf Ahmet desanyny. Na bu. Bolýa, ol aýdym mäder diňler, sen ýene bir sora beresim gelýär. Şu sunnatyň size getiren üstünlüğü hakynda näme aýdyp bilersiň? Aýdym saada gelip näme üstünlük kadamy? Aýdym saada gelip merjenänen ýeňçi boldum. Ulbaga adyna bayramyň eýesi boldum. Şu üstünlükler maňa hasam medeniyet ulanyny işläp döretmäne baýdalga berdim. Indi gahrman arkadamy tarapyndan esasy aýdymçylary muman ähli bir issenlik kärde zähmet çekýän türkmen raýatyna gahrman arkadamy tarapyndan näme mümkinçilikler döredilen ýaşamanyda, işlemänide bir issenlik kärde zähmet çekmäge gahrman arkadamy tarapyndan ul mümkinçilikler döredilen bir mysal ýetiresim gelýär. Aýdymçy sadanlary bir türkmen we tele ýylymynyň döredilip berilmegi şu tele ýylymy bilen eýem bir näçe zihinler meşhur yıldız diýen ady eýe boldy. Halk arasynda, halkymyzyň içinde meşhurlyk kazandylar. Şu türkmen we tele ýylymynyň üstüne näme aýdymçylarymyz özleriniň täze döredi aýdymlaryny gyzygyny bilen şekilli aýdym görünüşinde de halk köpçüligine ýetirýärler. Geljekde öňüňizde goýan maksatlaryňyz, täzelikleriniz bardyr. Täze aýdymlar işläp Murat şekilli aýdym aýsyrjak bolup türkmen we tele ýylymyny ýakyn günlerde halk köpçüligine ýetirer. Bolýanna bizem sizden täzeliklere garaşa täzere mümkin bolsa gepleşigimizde bir Yusuf Ahmet desanynyň dutardamy ýa estrada estrada. Izinden hem bir aýdym ýerine ýetirip ber aýratynlykdy. Onu qalar arkazy aýnamam ýerine ýetirip beren Murat. Onu iki aýdym bolýar aýratynlykdy. İki aýdym. Bolýar mehriban ýetirşer, gelin aýdym diňläliň, soňra gepleşigimizi sorajagy arkaly dowam ederiz.
Yedi ıklim sahini yarım verin. Kim getirse Yusuf'ey bilen Ahmediye. On bir hazinanın ey parın verin. Kim getirse Yusuf'ey bilen Ahmediye. On bir hazinanın ey parın verin. Kim getirse Yusuf'ey bilen Ahmediye. Yetin bu dünyada köngül kuşunu, gelin pirvan oltunu, yedi duşunu. Altın tılla tac giydirecek basını, kim getirdi Yusuf'ey bilen Ahmediye. Altın tılla tac giydirecek basını, kim getirdi Yusuf'ey bilen Ahmediye. Gözüm vereyim, hem de altın gümüşü varın bireyim. Öldürkeni bilene kıyılım vereyim. Kim getirirse Yusuf'ey bilen Ahmediye. Öldürkeni bilene kıyılım vereyim. Kim getirirse Yusuf'ey bilen Ahmediye. Doğulgul vereyini kümüş şaltaklı, gülleri kökelleri ulfaklı. Dokuz bedev bereyin çıllazıl doğru, kim getirirse Yusuf'ey bilen Ahmediye. Dokuz bedev bereyin çıllazıl doğru, kim getirirse Yusuf'ey bilen Ahmediye. Güdül şadi melbirey ifat tutayım, muradinin maksadıma yetin. Sevülü sevözüme mahvem edeyim, kim getirirse Yusuf'ey bilen Ahmediye. Sevülü sevözüme mahvem edeyim, kim getirirse Yusuf'ey bilen Ahmediye. Dokuz gul vereyini kümüş şaltaklı, gülleri kökelleri ulfaklı. Dokuz bedev bereyin çıllazıl doğru, kim getirirse Yusuf'ey bilen Ahmediye. Dokuz bedev bereyin çıllazıl doğru, kim getirirse Yusuf'ey bilen Ahmediye. Kim getirirse Yusuf'ey bilen Ahmediye. Kim getirirse Yusuf'ey bilen Ahmediye.
arkasaynam hoy Kul yürek hala parey hala arkasaynam hoy hala arkasaynam hoy Gözüm düşüyor tadarım hala arkasaynam Bizi yetirdi Allah'ım hala arkasaynam hala devran benim bileni hala arkasaynam Lale vali çöllerinde bir hayat bulup yatarım Yılına demirden bu selenle çeviri tutarım Güleri asım olup sonunu batanım Yine ağlama dileyim hala atı vatanım hala duran benim bileni hala arkasaynam Ola Haytira gidelim önüne Düşmaya görmezini biliyor Aşıkla piridiley Gerçekler var biliyor Tanrı'nın nerede bulup Yaşın olur biliyor Senin aybenin mural vardı Üçün şarım hali Hadım sana ulvan ultuni Hala arkasaynam Aşık zıhıdır yar Aynadayım nasımdan Biriler utloy alır Dinayım kalem başımdan Anyama filter ahır Gülücü gohır dişidir Yüreklerde tağma koyunu Gideler mi yaşımdan Kulli hala pareli hala arkasaynam Kulli hala pareli hala arkasaynam Hormatly tamaşaçylar, Owazlar sazlaşanda gepleşigime dowam edýär. Gepleşigimiň şu ýerini Sazdurdy Baýramdurdyýewiň ýerine ýetirmegine aýratynlyk diksan aýdym dinledik. Birinji ýerine ýetiren aýdyma Ýusuf Ahmet desanynyň, ikinji ýerine ýetirip beren aýdymym Galy Arkaç aýnam. Bol aýdymlaram biz uly höwes bilen dinledik. Indi Sazdurdy her hepde gepleşiginde tomaşa edýän idiňiz. Tapmaçal sahypamyzdan habarlymy? Tomaşa edýärkäň öz ýanyňdan bir mawa ekranyna görüp oturýan bilýän ýerleň mami ýa kynçylyk töredýärdim onu. Bilýän ýerlemem ma. Bilmeýän ýerleň. Bilmeýän ýerlemem. Düşnükli. Indi şu şahir dostumuz Kerim Halif bugün gepleşigimizde ýene de bir näçe tapmaçalaryny ýollapdyr. Şu tapmaçalar size ýetireli, size başardyňyzdan jogaplandyrsaňyz. Onu ilkinji tapmaça şeýle. Sazyň nören bu ýollar duş bolmasyn ýamany. Mendiller aşan ýollar hemme belli Namana.
damana. Jogap dogry. Dowam edýär. Döňür dödüp ýağmur ýagsa, şonuň özüm nagma bulut. Ol hakynda aýdymam bar, onuň ady Ýagma bulut. jogap dogry. Ýagma bulut. Dowam edýär. Köýnek bişde tikinçiler ol hiç haçan ýeňsiz bolmaz. Şygyryň sözsiz bolmaýşydy, aýdymlaram Heňsiz bolmaz. gaty dogry. Dowam edýär. Doglan ýeri lewapdyr. Şygyrlarydyr delil. Her setir bir aýdym şahir Kulyf Halil. jogap dogry. Dowam edýär. Aýdylmasa janly aýdym bagşylara uly uyat. Aýdym çytyn sinemaga ajap nagmadyr. Balsay. Balsayat jogap dogry. Dowam edýär. Ahyrky bendimiz. Adyl şalar yaran bolsa aman bolar döwlet başy. Halka peşkeş ajap kitap ular aman Döwlet kuşy. döwlet kuşy jogap dogry. Ene bu tapmaçaň jogaby gahrman arkadamyň döreden romanynyň ady döwlet kuşy. Ene edidileşler biz de tapmaçalaryny ýollan şahir dostumyz Kerim Halifa hoşallygymyzy bildirýäs. Galamyň uçunyň iti bolmagyny tüýsürekden arzuwlaýas. Gepleşigimiz ýene de bir kaýdym bilen dowam edäýli. Mümkin bolmaz. Ne aýlaýdymlar? Birini dutarda, birini estrada. Dutarda etsäk aýdym, Anna Sultanım meniň ýa-ni molçak halifamyň aýdymy. Ikinji estrada görnüşini. Ne çopan ýolundan bir bilen bizene bir murat ne bir aýdym kenna. Şoň birini ýerine ýetirip berem mümkin bolsa. Bolýa, onda biz ol aýdymlary uly höwetlendiňler, mehriban ýeşirdiňler, diýin canım.
Könüma toz eyleyip Geldi bile geldi ural Ay geldi bile geldi ural Bir de bir hoş haber getire Vaktali günüm Sazdurdy Ay gözüm düştü gel gözüladırdı O hal oldu gel köhnedirdim Ay bu hal oldu gel köhnedirdim Dünyada köp köler gördüm Vaktinim sana düştü Ay oy Aşığım var ben hayatı gele vakfasına vardır kovani Ay basına vardır kovani Mevzuların sonu mani Vakti gitmezden aşır biri Ay asım sanlı gilfin hengdarim Bağdı bitin gel yekme narim Oy bolu bütün gel almalar Filfili benim yok kararime Vaktunum arzu yeterdi Ay biri Oy biri Oy biri Oy biri Mehriban eyleşler, hormatly tamaşaçylar, Owazlar sazlaşanda işimiz dowam edýär. Sine bugün gepleşigimizde Sazdurdy Baýramdurdyýew we sadanlarlar toparlanan owadan aýdymlary ýerine ýetirýän Sazdurdy. Gepleşigimiziň başynda diqqet edýän ýoluňyzy aýtdyňyz, mowlaçak halipaň ýoluny dowam etdirýän diýdiňiz. Halipaň ýerine ýetiren aýdymlarynyň umuman toýlarda aýdýan aýdymlarynyň köpsi bir mowlaçak halipaň ýoluny degişli, şo halipa degişli dogruda. Ýöne damana ýolunam aýdym aýdýaňyz, edilýän çopon ýoluny bir aýdym ýerine ýetirip berdiňiz. Toýlarda köp ýerine ýetirýän aýdymlaryňyz haýsy şahyryň sözlerine döredilýär? Aslında özüm men beýmurat halk aýdyma ikkine diýen halk aýdym gowurýan, toýda tomuşyda da halk aýdym aýdýan. Nene Mahtumul atamyzyň sözlerine bir näçe aýdymlar ýerine ýetirýän. Mümkin bolsa Mahtumul praýyň sözlerine bir aýdym aýtyp beräýin.
Olaydym bizem ulhy wesilendiňler mehruanileşler gepleşigimizde Mawtumulat hamyň söýlerini ödüredilen aýdymyň ady Ayırma. aýyrma. Sazdurdy Baýramdurdyýew ferine etirediňler diýinçalyň. Nargile ya yaradene ardım madre alma ya yaradene ardım madre alma öz bendagi akıl hustan ayırmayı ayırma. إذا تمرادنو بريق القلنا هذا الضادي يا جل الصنو أيما هي قبل جلري خرداغي بنالم Abla gelere karadağıya pinalayım Nunkur gelir madam levini yalave yalama Asıl gelirim haridin kolave Bir vakit beni yasını ayırma Ne diyinir yanına sanım Zahirinde şuhut olmalı, faz olmalı Zahirinde şuhut olmalı, faz olmalı Karrı arbat, karrı hatının begin fıqih olmalı Qıyık olmalı Kısı kıs olma yal gelmeyi Gıdır güller sıymastan ayırma Ey mahtumuli mağde payini Mahfumuluyor mağaca fayildi Hilenden ayrılıp, bengliden ayrılıp mağaca da eyledin eyledi Asıklığın sevahı eyledi Ekladli basırda sonu ayırma Ne deyin bildim
Mehriban ileşler, hormatly müşahiçler, Owazlar sazlaşanda gepleşiginde berilen wagtam ahyrlap barýar, gepleşiginde wagtyny hezil edip Sazdurdyň ýerine ýetirmegini du targyjak aýdym diňledik. Estrada görnüşini odan aýdymlar diňledik. Sazdurdy size ýene bir ýola sunmat ýoluna uly üstünlikler arzu edýär. Sene edil näme şu wagt siz Türkmen Döwlet Uly we Aratnaşyk institutynyň uçurumy edil häzirem näme iş tejribe geçýän Balkan welaýatynyň Türkmenmaşy şäherine size işiňizde de sunmat ýoluna da uly üstünlikler arzu edýär. Maşgalaňyz awat bolsun. Kahraman arkadamyzyň saýasynda her bir günüňiz bagly pursatlara ýar bolmagyny arzu edýär. Gelip Sazdurdyň ýerine ýetirip beren owadan aýdymlar üçin sadanarlyk eden halipa sadanlarymyz bar. Sadana dostlarymyz bar. Ähliňizde de rowaşyklar arzu edýär. Hemişe arkadamyzyň saýasynda ýurdumyzda owadan sadlangy toýlarymyzy bayramlamyz bedäp dursun. Sazdurdy size de gepleşigimizde gatnaşyp owadan aýdymlary ýerine ýetirip bereniň üçin ýene bir ýa-da sag bolsun aýdýas. Sag bol Murat. Neşe mümkinçilikler bize döretip berýän mehriban, gahryman arkadamyň jan sag bolsun. Tutýan tutumly işler ilmide amra wagt bolsun. Eýer arkadamyzy halkymyzy täze aýdymlar bilen begendirer. Onda bizem sizden täze aýdymlara garaşýas. Nädirem gepleşigimiziň ahyrynam Türkmen ahalteka bedewlerini wasp edýän aýdym bilen gepleşigimiz jemler töýüne mehriban ileşler biz siz bilen uzak wagtda sag boluşymyz ýene de alaýjak bir hetden Türkmen owadyna diýdarlaşyp gepleşigimiziň ahyrynda ine şeýle bir döwre wap şeýle şowkundy gepleşikleri taýarlap halk köpçüligine ýetirmäge bize uly mümkinçilikler döredip berýän edid arkadamyda ýene bir ýoly alkyşlar aýdýas. Kahraman arkadamyň jany sag bolsun, ömrü uzak bolsun. Edid arkadamy tarapyndan bize döredilýän mümkinçiliklerden bize ýerlikli peýdalanyp geljekde bir güýjümizi aýaman, hem arman ýa-daman zähmet çekip edid arkadamyzy, halkymyzy täze işlerimiz bilen, täze aýdymlarymyz bilen, täze gepleşiklerimiz bilen begendirip durarsyp inanýar. Şonuň üçin gahryman arkadamyda ýene bir ýoly çäksiz alkyşlarymyzy aýdýar. Şeýle ýaş arzuwlar bilen Owazlar sazlaşanda gepleşigimizden bugünkü sanam jemleýär. Sazdurdy Baýramdurdyýew ahalteka bedewlerimiz wagtça ajaýyp aýdym bilen gepleşigi jemleýär. Ýene de alaýjak bir hetden Türkmen owadyny Owazlar sazlaşanda gepleşigimizde görüşýänçä hoş wagtyňyz. Bahtiyar hen yıldırımday uçur hen Şoğlu güllüm sayan hen medevun Dövrün altın ruhu bolu göçer hen Ramalanın gadadı hen medevun Dövrün altın ruhu bolu göçer hen Ramalanın gadadı hen medevun Baltıyalı alıp geldi Baltıma Dövrü kıvam bal birisi halkıma Yeder belli kıptıkıdan bedüm Bede güzel şagaları toyları Bayramlarda depe kakarı toyları Şadlık kuşu bu bahtiyarlarım Bahtiyarlığını sözü bilmedim Şadlık kuşu bu bahtiyarlarım Bahtiyarlığını sözü bilmedim Büyük büyük maksat bize günlü Yalkım hasip baltıyanıp dövrünü Arkadağım zozu gelyer oyunuma Vatanımın şuhranı bilmedim
Dağım soğusu gelyer uynuma Vatanımın şuhranı hemmedevim Vatanımın şuhranı hemmedevim Vatanımın şuhranı hemmedevim